Salam aleyküm gitaristler. Häzir siz bilen kaku öğreniriz. Şeýle bir uzak kaku, kynrak kaku. Bu kaku biz o jerenim aýdymynyň gaýtalamagyna ulanýan kaku, ýagny jeyhunyň çalýanyny näilrek görnýär ol. Grafikasynam görkezjek. Ýagny näili? Esas ulanýan barmagymyz şu barmak bilen şu barmak ulanýar. Şu ýerde häzir üns berseňiz aşağı strelka, aşağı urmakly aňatda, ýokarky strelka bolsa ýokary. Aşağı uramyzda biz näili iki hile urýar. Birinji şeýle başa barmagym bilen şeýle aşağı gitýär. Beýle aşağı gitişimiz bolsa bitikleýär. Indi şu daşy çyzylan çyzyk barmagymyz bilen etýändigimiz. Näme şunu daşyny çyzdym te barmak bilen az ulanýar. Şoň üçin şol has bilinýär. Galan aşağı çyzyk strelkalar şeýle barmagym bilen bitikleýän ýaly. Bitikleýän ok öňe aşağı urýanda barmagym bilen dyrnagym bilen. Bu daşda ulanýan bolsa ne bärde de bir gerek bar. Daşda ulanýan bolsa barmagym bilen şeýle bilad etýär, ulanýar. Maram ýokary gömemez şu. Indi şu ýerde iki bölük te uzun olsa bulaşır. Birinci oynayar. Aşağı, aşağı, ýokary, aşağı, ýokary, aşağı. Ýagny näili? Şu birinji bölümi. Şu daş çyzygyna seredim. Şolar ýaly. Ýagny näili? Galan şu barmakda diňe şunda bir gele gurýar. Şunu uramyzda has batlyra urýar. Ondan ýygyna geçýär bäri. Indi bärde birinji darmyndan başlaýar. Ýagny näili? Birinji bölüme şeýle. Indi ikinji bölümi ýagny näme gitdi? İkinci bölüm şeýle gitdi. Birinji bölüm näme şeýle? Indi ikinji bölümim. Başda bir gele şunu bilen etýär, soň aşağı, aşağı, ýokary, aşağı, ýokary, aşağı, aşağı, ýokary. Indi ikisini bile oýnak görelim. Şunu bellek galamasoň şuňa seredip soň gaýtalar ýaly. Näile bolýar? Şoň tivliňi artdyr bermeli. Ýöne haýaljakdan ýanky.
Rahat'ta da 2 kruktan öğleniyor da. Hem de 2 kruk. Kalbim istedi bana, galyarım ben hayrana. Na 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 na. Sağ olun, kanalına like koyun, tamam ürünüm.